Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 28-nji ýuly hepdeniň anyny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tamşedýärin. Özbekistanyň baş prokuraturasy ýurduň merhum prezidenti Islam Kerimowyň uly gyzy Gulnaranyň 2015-nji ýylda bildirilen günä bilen baglylykda türmede dugny we dowam edýän derňewler bilen baglylykda täze aýplamalar bilen ýüzüýüz bolýanlygyny ma'lum etdi. 28-nji ýylda edilen bu beýannama Berk gözükçülükdäki Merkezi Aziýa ýurdunyň häkimetleriniň Kerimowanyň ykbaly barada ilkinji gezek beren resmi maglumaty boldy. Uzak wagtyň dowamında Kerimowanyň Daşkentde öýt usulunda saklanýanlygy barada saklamalar öňe sürilipdi. Öňkü prezident Islam Kerimowyň gyzynyň ykbaly barada habar berýän beýanat, onuň aradan çykmagyndan soň ýurt başyna geçen Şafkat Mirziýewiň ýurdu özgünlükden çykarmak boýunça käbir ädimleri ädip başlan döwrüne gabat geldi. Baş prokuraturanyň maglumatynyň Kerimowanyň 2015-nji ýylda 5 ýyllyk çäklendirilen azatlygy hökm edilenligi aýdyldy we onuň ençime jinaýatçylyklarda şol sanda zor bilen pul talap etmekde, hilegerlikde we salgytdan gaçmakda aýplanýanlygy habar berildi. Ortaýatyň Daşary işler ministrligi Birleşen Ştatlaryň ortaýatdaky diplomatik işgärleriniň sanyny azaltmalydygyny we Birleşen Ştatlaryň elçihanasynyň Moskwadaky daçalaryny hem skladlaryny mundan beýle kulanyp bilmejegini aýtdy. Ministrlik Birleşen Ştatlaryň kanun çykarjylarynyň ortaýada garşy täze sanksiýalary girizmek hakynda täze kanunyň taslamasyny makullap prezident Donald Trump'a gol çekmek üçin ýollamagynyň ýa-ni 28-nji ýylda çap eden beýanatynda jogap beriji ädimlerini ketkitledi. Ministerlik Birleşen Ştatlaryň 1-nji sentýabr içinde öz diplomatik işgärleriniň sanyny 445 adama çenli azaltmalydygyny aýdyp, munyň ortaýatyň Birleşen Ştatlardaky elçihanalaryndaky we konsulxanalaryndaky işgärleriniň sanyna barabardygyny belledi. Pakistanyň baş suwdy premier ministri Nawaz Şerifiň ykhtiyarlyklaryndan mahrum edilmegi we häkimet başyndan çekilmegi hakynda karar çykardy. Suwdyň bu karary 2016-njy ýylda üst açylan Panama dokumentlerine esaslanan korrupsiýa bilen bagly aýplamalara esaslanylýar. Suwdyň 28-nji ýylda çykaran görkezmesi Şerifiň maşgalatynyň offshore kompaniýalaryndaky baýlygynyň gelip çykyşy barada düşündürüş berip bilmänligi derňejiler tarapyndan öňe sürülen soň destine güýje girdi. Şerif suwdyň kararynyň eglan edilmeginiň ýa-ni wezipesinden çekildi diýip onuň medpugat wekili habar berdi. Şerif ödüne garşy goýulan iş boýunça öňe sürülen aýplamalary ençime gezek ret edipdi. Täjikistanda 5 goşmak bir diýilip atlandyrylýan howpsuzlyk boýunça işçi topuryň maslahaty geçirildi. Gazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbekistanyň we Birleşen Ştatlaryň wekilleriniň gatnaşmagynda 26-njy ýylda Birleşen Ştatlaryň Duşanbedäki elçihanasynda geçirilen duşukda terrora garşy görüş boýunça regional hyzmatdaşlygy we Merkezi Aziýa daşary ýurtly terrorçylaryň howpy bilen bagly meseleler maslahat edildi diýip media maglumatlarynda aýdylýar. Howpsuzlyk boýunça işçi topuryň ministrler derejesindäki ilkinji maslahaty 2015-nji ýylyň noýabr aýynda Özbekistanda geçirilip howpsuzlyk, ykdysadyýet we ekologiýa degişli meselelere garaldy. 2016-njy ýylda Washingtonda geçirilen ikinji duşukda Merkezi Aziýanyň 5 ýurdy agdalan 3 ugur boýunça Birleşen Ştatlaryň maliýeleşdirilmegindäki proýektlere başlamaga razylyk bildirdiler. Pakistan türkmen gazynyň 2020-nji ýyla çenli gelip başlamagyny planlaşdyrýar diýip ýurduň media serişdeleri Pakistanyň newit we gaz resurslary boýunça ministri Şahid Haqqan Abbasy salgylanmak bilen habar berdi. Gazyň häzirki wagtda guruluşyk tapgyryndaky Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkaly aktyryljakdygy aýdylýar. Abbasy Pakistanyň hökümetiniň bu proýekt üçin 336 milliard rupi möçberli mali serişdesini kepil geçýänligini aýtdy. Türkmenistan uzunlygy 1814 kilometrlik transawgan gaz geçirji proýekt arkaly Awganistanyň üstünden Pakistany we Hindistany ýylda 33 milliard kubometr gaz aktyrmagy planlaşdyrýar. 2015-nji ýylda döwü tutulan umumy bahasy 10 milliard Amerikan dollaryna barabar gaz geçirjiniň guruluşynyň 85%-ni maliýeleşdirmege resmi aşgabat öz üstüne aldy. Türkmen howa ýollary resmi web-saýty arkaly elektron biletleriniň sowdasyny amala aşyrmagyň üstünde işleýär. Media maglumatlaryna görä uçur biletleriniň internet arkaly sowdasy üçin Visa we Mastercard plastik kartlar kabul ediler. Şeýle-de internet arkaly dolandyrylýan bank hyzmatlary online banking arkaly üçin ediler. Türkmenistanyň hökümeti türkmen howa ýollarynyň uçur biletlerini internet arkaly satmak usulyny girizmek meselesine 2011-nji ýylyň fevral aýynda garapdy.
Şu ýylyň iýun aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň aviabiletleriniň internet arkaly satylmagy baradaky teklibi goldanlygyny türkmen mediasy habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşiginde başlaýarys. Efirde siz bilen men Sehra. Adatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultan Açylowa 24 saatyň dowamyny 2-de hüjüme sezebar boldy. Sultan Açylowa 27 iýulda saat 11:40 Aşgabatdaky Amerikanyň maglumat merkezinden çykyp awtobusa minendigine soňra awtobusyň penjeresinden köçäni surata almakçy bolanda arkasyndan bir erkek adamyň eline ýapyşandygyny gürrüň berdi. Awtobusyň penjeresinden köçäni surat almakçy bolup smartfonumy çykaranmam şoldy. Arkamdan bir daýaw erkek kişi elime ýapyşdy. Näme surat alýan dep üstüme gyýgyryp başlady. Men smartfonumy döwläýmegden ähtiýaç edip onu sumkama saldym-da, sen öz işiň bilen bol, meniň bilen işiň bolmasyn diýdim. Ol maňa sen meniň aýal doganyň suratyny alyp internete goýupsyň dep üstüme sürünip uğrady. Dip Açylowa aýdýar. Habarçymyz gürrüň edilýän adamyň Türkmenistanyň ýörite gulluklar tarapyndan uğradylandygyna ynanýar. Sebäbi ol özüne geçen ýylyň ahirinde hüjüm edilende de ýörite gulluklaryň işgärlerdi aýdylýan adamlaryň hem özüne şeýle sözler bilen sütem edendigini aýdýar. Açylowa şu ýagny 28 iýulda ýene ikinjige de hüjüm edildi. Ol ýerden saat 10:15 Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçhanasynyň maglumat merkezinden çykyp awtobus durulgysyna tarap ýörände köçäniň ugrunda ýene süteme sezebar edilendigini gürrüň berdi. Köçede oturup duran gyýdan suratyny alaýyn diýip oňa ýüzlendim-de fotoaparatymy oňa gönükdirenimden arkamdan güýçli bir el fotoaparatyma ýapyşyp elimi gaňyryp başlady. Ol 20-22 ýaşlaryndaky ýaş oglandy. Maglumat merkezine gatnaýan başga bir tanyş aýalyň ýedimden ýetmegi bilen ýaňky oglan menden elini çekdi. Men ol aýaldan awtobusa minýänçem ýanymda durmagyny soradym. Biz awtobusa minenmizde ýaňky oglan hem awtobusa mindi. Soňra maňa häzir awtobusdan düşende etişime seret diýip haýbat atdy. Dip Açylowa aýtdy. Ol bu haýwatdan soň awtobusda mahaly öýüne jaň edendigini we maşala agdalarynyň birinden öz öňünden çykmagy sorandygyny we şeýdip öýüne ýetendigini sözüniň üstüne goşdy. Şeýle de Açylowa penşenbe günü gün ortandan bäri öýüniň daşynyň uzaklygyny garawullanýandygyny we özüniň ýekelikde köçä çykmakdan gaça durýandygyny gürrüň berdi. Garawullar şunem öýüň daşynda nowatçylyk çekýärler. Men çağalaryň birini ýanyma alyp köçä çykmaga mejbur bolýaryn. Dip habarçymyz Açylowa aýtdy. Ýeri gelende ýatlasak Adatlyk radiosynyň habarçysy 67 ýaşly Sultan Açylowa soňky 9 aýyň dowamynda indi 5-nji de hüjüme sezebar edildi. Geçen ýylyň 25 oktýabrynda Açylowa Aşgabatyň Laçyn atly döwleti degişli dukanynyň öňünde emele gelen uly nowaty suraty düşüren mahaly polisiýa tarapyndan bir näçe saat saklanypdy we nämälim adamlar onuň kamerasyny talapdylar. Noýabr aýynda bolsa Açylowa Türkmenistanyň Arçman şifahanasynda bejerge alýan wagtynda ýene hüjüme sezebar edilip, ondan şifahanany terk etmek soruldy. Şol aýyň 25-nde Açylowa awtobusdan düşüp öýüne barýan mahaly özüne 4 sany tigirli adamlar tarapyndan hüjüm edilip, üstünden tigir bilen geçilendigini habar beripdi. Bu wakalardan soň adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalarynyň bir näçesi şol sanda Human Rights Watch we Serhetsiz Reportörler guramalary Türkmenistanda Adatlyk radiosynyň habarçylaryna şol sanda Sultan Açylowa edilýän hüjümleri ýazyryp beýannama ýaýratdylar. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça başlygynyň ornwasary Rachel Denber Açylowanyň agyr başdan geçirenleri ýurtdaky tanqydy dymdyrmak üçin edilen ýene bir synanşyk diýdi. Şeýle de Türkmenistanda medianyň dolu diýenýaly hökümetiň kontrolünde saklanýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň halkara partnýorlary ýurduň içinden garaşsyz maglumatlary habar bermäge synanşan sanlyca garaşsyz jurnalistde awanýan hop haýwatlary soňa goýmadan ýazarmalydyr diýdi. Türkmenistan Serhetsiz Reportörler guramasynyň dünýäde medpuat azatlygynyň derejesi boýunça ýaýradýan ýyllyk hasabatlarynda inni ençeme ýyl bäri iň ýaramaz görkezjileriň birine eýe bolup, ol 180 döwletiň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirilýär.
Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 27-nji ýylda awada özüniň beden taýdan taýýarlygynyň ýokary derejededigini ýene-de bir gezek görkezdi diýip türkmen mediýasy habar berýär. Şeýle-de Berdimuhammedow agtyklary bilen täze diýen aýdymynyň bir bölegi ýerine ýetirip öz muşdoklaryny ýene-de bir söýgü aýdym bilen begenirdi. Geçip var ya ay günler, akturnulur masali, men dillere bat koşya, budurmuşum hasabi, tüyvi bilen bakan. Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýdym saat talanty 2011-nji ýylda öz doglan günüň aýdan saňa meniň ak güllerim atly aýdym bilen berildi boldy. Türkmen telewizionyasy şonu bu aýdymyň sazyny sözünü prezidentin özünün döredenliğini habar verdi. Emma biraz soň ol aýdymyň bir näçe ýyl öň döwlet amanlyk hüň ýerine ýetirmegini toý gününde diýen at bilen YouTube'da da goýulanlygy belli boldy. Emma bu ýagdaý ýaş aýdymçynyň we kompozitoriň badyny gaçyrmady we ol täze diýen aýdym sazlary we kitaplary bilen öz talentynyň muşdoklarynyň arasynda gitdigi çeken meşhurlyk gazandy. Onuň 2015-nji ýylda döreden öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan atly aýdym bolsa, marada iňkan adamyň gatnaşmagyna ýerine ýetirilip, ilki Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Soň Aşgabatda geçjek 5-nji Adi oýunlarynyň resmi senat hökmüne saýlanyp alındy. Prezident Berdimuhammedow aýdym saz talantyndan, ýazgylygyndan başga şol sanyny çaýnakar, dermanlyk ot çöpler boýunça ýazylýan işleriň awtory bolmak bilen sportyň dürli urlary boýunça hem ýurdun esasy ekspert hökmüne öz pikir düşünjelerini paýlaşmaga wagt tapýar. Türkmen telewizionyasy onuň atly, tigirli, awtoologly, dikuçorly, gämili gelenekleri, sport zalaryny öz eginleşleriniň öňünde we olar bilen bilelikde şol sanyny goňşy Özbegistanyň sapara gelen prezidentiniň öňünde ýerine ýetirýän sport maşklary barada ilgiderli reportaj taýýarlaýar. Şonuň bilen wagtda Türkmen telewizionyanyň tasdiklamagyna görä, prezident myşsalaryň belli bir toparyny puwtalandyrmak we ösdürmek üçin niýetlenen, adamyň özüni duýuşyny oňyn täsir edýän hem-de bedenini berkitmäge ýardam edýän trenażerlaryň her biriniň aýratyldygyna üns çekip, olary dogry we netijeli bolanmagyň ähmiýetini ýytaýar. Mundan başga Berdimuhammedow sport bilen meşhurlanmagyň intellektual we dörejilik işine oňyn täsir edýänligini ýatladyp durýar. Türkmen telewizionyasy döwlet daşdanyň bu tejribelerini, hususan aýdym saz urnak tejribelerini öz agtyklary Kerimoly, Ismail we Rahim daga hem öwredýänligini, ýagny olary görelle mektebi Ustad Halifa bolup durýanlygyny habar berýär. Şeýle-de Berdimuhammedow döwlet eýçiliginiň telewizionyanyň tasdiklamagyna görä, gadymdan gelýän maşgala gymmatlyklaryna ıgrarly bolmak bilen öz din çalyş günlerini çağalary we agdyklary bilen bilelikde geçirýär. Emma döwlet telewizionyasy prezidentiň ýurdun birinji hanymy çağalarynyň ejesi bilen jemgyýetçilige çykanyny bir gezek hem görkezmedi. Prezident aýdymda gahrman arkadagy dünýä beren eni hökmüne gasp edilýän ejesi, gyýyllary bilen juda seýrek ýagdaýda görkezilýär. Emma mundan tapawutlykda Berdimuhammedow ogly Serdar we oglagtyklary bilen telewizionyanyň ekranyna ýa atly, ýa tigirli, ýa aýdym saz gurollarynyň ýanyna barha ýygydan görkezilýär. Türkmen prezidentiniň häzirki günlerde üstünlüği işleýänini gaýdalýan täze aýdym bolan ýadymda Türkmen mediýasynyň anandyrmagyna görä sitaty. Bu owadan dünýä misaly nurany söýgüni gasp edýär. Resmi habara laýyklykda bu aýdym ýakyn wagtlarda dogrulygyny dinleýijilere ýetirler. Şeýle-de Türkmen diýikleri bu aýdymyň halka ajaýyp sowgat boljakdygyny belleýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň
biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunun Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Bayhan dowam etdirýär. Türkiýede serhetden bir kanun geçip İstanbul'a baryan 6 Türkmenistanly yaranlary bilen ele salyndy. Türkiýanyň günni ornaky Bingöl atly welayatyň merkezinden İstanbul'a gaçmaga taýýarlanýan serhedi bir kanun geçen 6 sany Türkmenistany bilen jemi 62 sany daşary ýurtly gaçgak ele salyndy. Bingöl welayat häkimliginiň Türk mediasyna beren beýannamasynda aýdylyşyna görä, jandarm gullugy tarapyndan bir kanun göçe garşy görüşçäginde şäher merkezindäki bir düşelgede İstanbul'a gitmäge taýýarlanýan 62 sany daşary ýurtly gaçgak göz astyna alınıpdyr. Wakanyň bolan ýerine geçirilen derňew içinde bir kanun ýollan serhedi geçip gaçgak ýagdaýda İstanbul'a gitmäge synanşan 62 sany daşary ýurtly gaçgagyň 6 sanynyň Türkmenistanly, 42 sanynyň Owganistanly, 9 sanynyň Özbegistanly, 5 sanynyň Pakistanly dyganyklanypdyr. Bingöl welayat häkimliginiň metbuat beýannamasynda Türkiýanyň serhedini bir kanun ýollan geçip İstanbul'a gitmäge synanşan 6 sanyny Türkmenistanly bolan jemi 62 sany gaçgak daşary ýurtlarynyň resmi işleriniň tamamlanmagy bilen migrasiýa gullugyna tapşyryljakdygy ma'lum edilýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan bir howpsuzlyk işgäriniň aýtmagyna görä, Eýranyň üstü bilen gaçyp gelip Türkiýanyň serhedini bir kanun ýollan geçen ol gaçgaklaryň raýatlyk düzüminiň Türkmenistan, Özbegistan, Owganistan we Pakistan ýaly ýurtlardan bolmagy resmiýlerde olaryň İstanbul'un üstü bilen Siriýa ýa-da Iraga söwüşmäge barýanlar bolaýmagy mümkin diýen şüphäni döredýär. Ol tutulan gaçgaklaryň derňe işi dol tamamlanýança ähtiýaçdan bu barada hiç gili söz açylmaýanlygyny belleýär. Ýergelene bellep geçsek, türküy dilli gepleýän ýurtlaryň halkara metbuat işgärler jemgyýetiniň başlygy Güngör Ýawuz Aslan 2016-njy ýylda Türkiýanyň üstünden İslam döwleti toparyna goşulan daşary ýurtlaryň raportyny halk köpçüligine öýdürildi. Raportda beýan edilişine görä, Türkiýe 2016-njy ýylyň ortasyna çenli Siriýa we Iraga gidip biljek İslam döwleti bilen gatnaşykda güman edilýän 11.000 daşary ýurtlaryny aeroportlarda we awtobus düşelgelerine saklap, sonra gidip olardan 2200 sanyny deport etdi. 3544 daşary ýurtly Türkiýede göz astyna alındy we olardan 1341 sany tutsak edildi. Raportda aýdylyşyna görä 2015-nji ýylda İslam döwleti toparyna goşulanlaryň ýurdun her 1 milyon ilatynyň başyna düşýän sany ynha şeýle: Türkmenistan 72, Özbegistan 33, Täjikistan 24, Russiýa 12, Gazagystan 8 we Kyrgyzstan 5 adam. 2016-njy ýylyň noýabr aýynyň ahirlaryna İstanbul'un Sultanbeyli diýen ýerine geçirilen operasiýada İslam döwleti toparynyň hataryna goşulmaga gitmek üçin taýýarlanýanyny aýdylýan Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Özbegistanyň we Täjikistanyň raýatlarynyň ibarat bolan jemi 36 sany daşary ýurtly tutsak edilipdi. Sözümiz jemläp aýtsak, gaçgak türkmenler bilen olaryň ýanyndaky beýleki daşary ýurtlaryň näme sebäpden Türkiýanyň serhedini bir kanun ýollan geçenligi, olaryň nirak we näme maksat bilen barýanlygy, şeýle de olaryň ykballary barasynda degişli resmiýlerden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk Radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Türkmenistanyň Ozalky Medeniyet ministri we tanymal dramaturg Aşyr Mämiliýewiň 80 ýaşynda aradan çykanlygy barada habar berilýär. Eýsem Aşyr Mämiliýew kimdi?
Olar bilen bir bellemeli ýagdaý her döwletin, her milletin bir durmuşyny täzeden dörüş, kalkynyş döwrüti döwrü bolýar. Meselem 19-njy asyr türkmen edebiýatynyň täzeden kalkynan, täzeden dören döwrü bolsa 20-nji asyryň 60-njy ýyllarynyň 2-nji ýarmynyň 90-njy ýyllarynyň başyna çelli Türkmenistanyny da medeniýetiň, edebiýatyň täzeden dörüş, kalkynyş zamanasy boluşy döwürde aydın açık zehirler orta çıktı. Aşır Mehmeli oğlu bilen şol zehirli neslin göze iyiliyen vekilli oğlu bilen yazıdı, oğlu bilen intelektual adamdı. Yine Aşır Mehmeli kullu Türkmenin hem de onu tanıyan beyleki adamların da yüreğini düşünceli hem de giyin gözetimlerden hükmünde saklanıp kalır. Amanda da Aşır Mehmeli'nin dürüdücülüğü, adamkärçiligi, iş usulları vardı. Anıqyatlamalarınız var mı? Hava men Aşır Mehmeli bilen edilbir yeğenine verip bir edarada işlemek hem de o bilen bir paralel işlemek niyetler etti. Men Türkmenistan'ın yazdılar hayolunna işleyen uğrumun belli bir bölüğü. Aşır Mehmeli'nin Türkmenistan'ın medeniyet ministri olup işleyen uğruna kavat geliyor. Aşır Mehmeli meşhur dramaturgluğundan başladı ol. Juda kuramaçı adamdı. Şon kuramaçı adamdığını şayatlık ediyen bir ýagdaý aýdasyn eli Aşır Mehmeli 1979-njy ýylyň ta 1992-njy ýyla çelli 13-14 ýyllar Türkmenistanyň medeniýet ministri bolup işledi. Özüm Aşır Mehmeli'nin iş stil hakkında gurrun etmeli bolanyny zehirli adamlardan, özü bilen edebi çekeleşge, edebi jedele giyip bilýän adamlardan çekinmeýärdi. Ol gaýtam şeýle adamlar bilen işlemekligi öz üçin bir uly ýörelgi edinipdi. Anyk mysal gerek bolsa Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligine redaksion repertuar kollegiýeti bir ýörüýte upravleniýe bardy. Bir teatrlarda goýulýan we piyesleri ykbalyny söýýän repertuar redaksion kollegiýetine şo ýerde de Aşır Mehmeli'nin özüniň deňduşlary özünün hakyky sözüni aýtmakdan çekinmeýän Saylow Muradow, ondan sonra Anneverdi Ağabaş ýaly uly ýazgy şahirler şo ýerde baş redaktor hukmynda Aşır Mehmeli ullanýar we olar şo ýagdaýy kestinäme ol haýs teatr oňurup goýup biljek däline bu ýagdaýlar atsam aýdýar Aşır Mehmeli mudama hakykatyň tarapdardy. Ýene de bellemeli ýagdaý bir wagtlar eser zamanasyny edebiýat we sanat gaýety Türkmenistan Ýazgylar Birleşiginiň hem de Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň birlikde ýaslandyran gaýety diýene şu gaýetyň işine de Aşır Mehmeli uly höwes bilen kömek edýärdi. Ol gaýety kömegim dörüjülük intelligensiýetine bilýän kömek. Türkmen hökümetiniň Aşır Mehmeliň ruhynyň bergisi we Aşır Mehmeli ömrüniň soňky 15 ýyldan köprek wagtyny Türkmenistanyň Medeniýet Institutunda mogolumçylyk etdi. Şonda da Türkmen teatrynyň taryhyndan, Türkmen teatryny teatr eden adamlar hakkındaky uly gowrumly kitap ýazdy. Ýa-ni şol kitap studentlere gollarny hukmynda tafkol ýazma görnüşinde diýen 15-20 egzemplar çykaryldy. Şo okurupdan okursa ýetilen studentler ullanýardylar. Şol kitap Türkmen teatryny olsun, Türkmen medeniýet üçin gerek bolmany Aşır Mehmeli'nin bitiren işlerine hormat goýulýan şol kitap hakyky kitap görnüşinde çap edilip okuyuculara ýetirildi. Türkmen medeniýetine edilen uly ýagşylyk bolardy. Hem de Aşır Mehmeli'nin ruhyna goýulýan hormatdan nişan bolardy. Biz Aşır Mehmeli'nin ağamız hukmunda, haripamız hukmunda juda söýýärdik. Zaýyn cennetden bolsun. Nähriman Aşır Mehmeli. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Pakistanyň premier ministri Nawaz Şerif ýokary suwdyň karary esasyny wezipeden çekilýär.
28-nji iýulda Pakistanyň ýokary sudy ýurdun premier ministri Nawaz Şerifi ygtyarlyklaryndan mahrum edip onu 2016-njy ýylda syzdyrylan Panama kagazylarynyň uğralýan korrupsiýa aýplamalary esasyna wezipeden boşatmaly diýip karar çykardy. Sudyň karary çap edilen soň Şerif derhal ardasyny ýazyp wezipeden çekildi. Paýtaht Islamabadda howpsuzlyk güýçlendirildi. Derňewçiler Şerifiň maşgalatynyň offshore ýagny salgyt kanunçylyklary ýeňilleşdirilen kompaniýalardaky biýmeswer baýlyklarynyň gelip çykyşy barada düşündiriş berip bilmeýänliklerini öňe sürdi. Munyň ýa-ni sud desine Şerif barada karar çykardy. Qadiýetiň sudiýasy Ejaz Afzal Khan ol mundan beýlek parlamentiň ynamdar agzasy bolmagy münasip däl we ol premier ministriň wezipesini ýelemegini hem beseder diýdi. Şerifiň idarasyndan ýaýrydylan gysga beýanatda onuň sudyň kararyndan habarly bolmagynyň ýa-ni öz ardasy bilen premier ministrlik wezipesinden çekilenligi aýdyldy. Şeýlede beýanatda kararyň adalatsyzlygy we Şerifiň sud prosesinde çynlygy bärden gaýtmalar bar diýenligi, ýöne onuň kanunyň hökmranlygyny we qadiýeti bolan sylaw hormatyny görkezmek üçin işden çekilenligi bellenildi. Pakistanyň mediýasy premier ministrlik wezipesiniň 3-nji möhletindäki Şerife we onuň maşgalasyna garşy jenaýat işiniň gozgalyp bilinjekdigini habar berdi. Şerif gozgalan iş boýunça özüniň hiç ýyl etmişiniň ýokdugyny gaýta-gaýta ret edip gelýär we maşgalasyna garşy alınıp barylýan maliýe derňewlerini toslama diýip atlandyrýar. Sudyň garaşylmady kararyny Pakistanyň ykdysady ötüşiniň soňky 10 ýyllykda iň ýokary depkine ýetirilmegine goşunt goşdy diýilýän ýurdun maliýe ministri Ishaq Dari hem wezipeden boşadyldy. Ýöne Şerifiň hökümet başyndaky Pakistan Musulman Ligasy Nawaz partiýasynyň täze premier ministri wezipe bellemegine garaşylýar. Täze premier ministr öňümüzdäki ýylda geçiriljek saýlawlar üçin hökümeti başçylyk eder. Nawazyň partiýasy parlamentde köplük emele getirýär. Paýtaht Islamabadda ýerleşýän ýokary sudyň binasynyň daşyny topor bolup adamlar üýüşüşdi. Karar çykmazdan öň ol ýere 3000 howpsuzlyk işgäri ýerleşdirildi. Şerif offshore dünýäsiniň maliýe hereketlerini üns merkezine çeken Panama kagazylarynyň uly syýasy bidalaryndan biri boldy. 2016-njy ýylyň aprel aýynda jemgyýetçilige ýetirilen düýbi Panamadaky Mossack Fonseca hukuk firmasyna degişli dokumentler Şerifiň 4 oglunyň 3-süniň eýetçiligindäki maşgalanyň baýlyk beýanatyna görkezilmedik offshore kompaniýalarynyň we beýleki emläkleriniň üstüne açdy. Şol wagtlar Şerifiň ogly Husayn Şerif öz eýetçiligini offshore kompaniýalarynyň bardygyny kabul edipdi. Ýöne ol daşary ýurtlarda biznes mümkinçiliklerini ýogula goýmak üçin kanuny dolanşykdaky pul ulanýanlyklaryny notap aýdypdy. 2016-njy ýylda Islandiýanyň premier ministri Sigmundur David Gunnlaugsson maşgalatynyň eýetçiligindäki offshore ýagny salgyt kanunçylygy ýeňledilen kompaniýalardaky pullary sebäpli aýaklanan halky köşeşdirmek üçin wezipeden çekilipdi. Şerifiň premier ministri wezipesinde mundan ozalky 2 möhletiniň biri 1999-njy ýylda amala aşyrylan harby agdarylşyk sebäpli uzaga çekmänini. Ol sürgünden ýyda dolanyp 2013-njy ýylda geçirilen parlament saýlawlaryna gatnaşdy we onan daraja ýeňiş gazandy. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Awgan türkmenleriniň belli bölegi Amy Derýanyň boýunda ýaşaýar. Jeyhun Derýa ýylda türkmenleriň ýerlerini ýumrup alýar. Gunduz welaýatynyň Aman Saýp atly etrabyndan başlap ta Jewzjan welaýatynyň Hamýawe etrabyna çelli türkmenleriň müňlerçe hektar ýeri Amy Derýanyň jaglagyna gitdi. Hormatly radio dinleýijiler, Amy Derýanyň ýykynçylygynyň ziýan çeken Garkan etrabynyň 2 ýaşaýjysy bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Bizleriň köp kynçylygymyz zor. Derýa tarapyndan mana bu wezir saýyp arada barqaýtdy. Barqaýdan pilläler monça kömek bereýin diýdiler. Kömekler hem ýetişdi. Amy Derýanyň suwy köp joşgunlyk edip çok gelýär. Her kança çoğup dur. Türkmenistan tarapdan kömek bolmaly? Ýok, Türkmenistan tarapdan kömek bolan ýok. Türkmenistan tarapdan kişileri ötüyor, bizlerin şu yerlerimize tahrip berip götünden tolk ettirip alıyor. Ötedi yan getiriyor Türkmenistan. Tuvalkeden 14 adam olmalı. Goy veren yok halaça. Onlar şullu cengelde pada bakyon, mal bakyon, mayda mal bakyon, pada bakyon şul adamlar tutuptur da. Sığır bakyon. Biradır ağam qarayıpçılık edip kokalyonlarımız vardı. Şunu tutuptur. Adım esedillah. Yer amal kide oti mana zaylar amal kide oti ozal bölde bir huli martman aldı. Ondan mana böyle atıp bir zay ettim manda muhada geldi. Billere hiç bir hükümetten bir min inne yan kömek ya billerin halimizden bir haber alan yok. Pul kiydes pul adam bolsa ilerden zay edip yer edip oti mülk edip oti.
Biller bayan garip çıksa bada sen çıkma biller iteklap urup kup biller haydap otir. Ray berdik şol bir näse biller rahnamalyk eder diýip. Şol bir adil hökümet bar diýip. Hiç billerin halymyzdan habar alan ýok, hiç billere bir sen halyň näden diýen adam ýok. Billerin ahwalatyny şunça bir teň mana giýje ýatsak, ertire çykmamyz gyn, ertir tursak gün batyrmamyz gyn bilen günümiz gyn. 30 ýyl, 31 ýyl inkılap billerin ıskynmyzy aldy. Mana indi bu afet billere hökümet hiç bir sen ýamany börden gelýär, mundan otur. Hiç billere hökümet bir rahnamalyk eden ýok. Bu jaý edenim bir ikilýany boldy. Ozal oýar täwfetim, onu aldy. Muňa geldim men indi muna men daraxtlar mana şu daraxtlar täze kipdim mana täze kemal bolup gelýär men muna bunu gyrkap otyryn. Indi mana men mundan ýere giýleýin asman şoýun mena bir şey deýin hiç mende bir kudret ýok alyp gideýin diýär. Ya mende bir ulug ýok men alyp gideýin diýär. Men derýa gidip duramada başga hiç men çarabym ýok, alazymym ýok, näme şey deýin. Türkmenistanyň kişileri şoşulan bolup durýar. Türkmenistanyň kişileri hem bolup durýar. Türkmenistanyň aýra jengel öz jengelmez. Men klabyň owalda şu jengelden biller çöpek elýär. Derýa gaýrada te. Indi derýa alyp Füşte biller suwa barsak biller kiştisiga tutup daňyp alyp getýär. Zindeligimizde biller oda ýakýar. Elimizden her elimizden bir tutýar, aýamyzdan bir tutýar, zinde adam oda ýakýar. Ya bolmasa suwa eleýe goýulýar, suwa zyk goý berýär, ury bury. Bul diýsen bödüp dur. Şöyle bir kim bar her ýylda 20 adam şol Türkmenistan 20 juwan sebäp bolundyr. Baş adam nadarek gidip otyr gum derekne ölsünden derek bana diýersinden ha gaýra jengelde öldü diýerler, ýetdi diýerler, näme bildirenýär. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimizin şuňky sanyny geçirip gotarýarys.